Azatlygyň geçen hepdäniň aýagynda Türkmenistanda käbir Rus habar tahypalarynyň pitiklenendigi baradaky maglumatyndan soň hökümetçi sayt Rus nesirleriniň ýurtda açylýandygyny öňe sürýär. Russiýanyň şol sanda TASS, RIA Novosti, RBK we Lenta.ru habar guruluklary Türkmenistanda bökdünsiz açylýarlar diýip ýarym resmi hökümetçi Türkmen portal nesiri 16-njy iýulda giýişlik TASS gurulugynyň Aşgabatdaky jurnalistiniň sözlerine targalanyp habar berdi. Türkmenistan barada diňe öwgül makalalary çap edýän nesir bu maglumaty RIA Novosti gurulugynyň Aşgabatdaky habarçysynyň hem tasdiklaýandygyny söýledi. Türkmenistanda ulanyjylaryň esasy Rus habar guruluklarynyň saytlaryna girip bilýändiklerini öňe sürdi. Ýatdatda geçen anny güni Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary medpuat azatlygyny berkçäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanyň VPN hyzmatlarynyň öňüni almak boýunça alyp barýan nowatdaky tagyрлalarynyň çäginde ozal bökdünsiz açylan käbir Rus habar saytlarynyň hem pitiklenendigini belläpdiler. Azatlygyň bu baradaky habaryny rus dilli degislilikdäki meşhur Telegram kanallarynyň ençemeti hem paýlaşdylar. Munyň ertesi güni, ýagny 16-njy iýulda habarçymyz ýurtda mundan bir näçe gün ozal elýetirsiz bolan RIA Novosti, INASMI, RBK we TASS guruluklarynyň dagy web saytlarynyň gaýtadan açylandygyny aýtdylar. Sol güni giýişlik bu barada ýarym resmi hökümetçi nesirinde hem makala peýda boldy. Sol bir wagtda habarçylarymyz Interfax, Nezavismaya gazeta ýaly rus nesirleriniň henüz hem petikledigini, gaýtadan elýetirilýän tahypalaryň hem ozalklary garanyňda has haýal açylýandygyny enykdylar. Mundan başga da ýurdun çäginde ozal rus kanallary bilen birlikde durly rus dilli filmleri görmäge hem mümkinçilik beren Smotrim ýaýlym platformasynyň da petiklenendigine üns çekilýär. Russiýanyň Ukraina garşy fevralda başladan esasy uruşunyň arasynda günwatar konflikt barada bir taraply maglumatlary berýän, şeýle-de gazaplalygy öjükdirýän ençeme Rus habar saytlaryna we jurnalistlerine garşy sanksiýalar girizdi. Türkmen häkimetleri Rus basbalyjy güýçleriniň Ukrainadaky urşy barada ilata hiç ýyly maglumat bermeýärler, şeýle-de resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Türkmenistan dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Ýurdun hökümeti ilad üçin garasyz maglumatlaryň elýetirildiginiň öňüne alýar, interneti gözegçiligi güýçlendirýär we VPN hyzmatlaryny ulanyjylary hem de guroýjylary ýyzarlaýar.